Söylep jatady goý endi. Biletinler bolsa. Osuna äňme gowdurlar. Bugünkü kubulusun ayak astyna üstü baylanyp ketdi go. Men de barmay goýdum, maňa garap. Mene. Kaýyrmay durma. Ne jady? Ne bilýärsiň onu? Nege eýlenip jötürňňiz? Mene. Koylarım üstü baylanama. Mene. Üstü baylanama koylarım. Ondan dargaşayım kine. Kaytır eken kayrmay koy. Kançılık aylanadi eken ha. Gördüңdür mü? Mene. Koylarım üstü baylanama.